Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Moskwa amala aşyran resmi saparynyň çäklerini 2 noýabrda Russiýanyň Federasiýa Geňeşiniň mejlisine çykyş edip Türkmenistanyny rus diline, edebiýatyna, rus halkynyň medeni we ruhy gymmatlyklaryna uly hormat goýulýanyny aýtdy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä Berdimuhammedow Rus parlamentiniň ýokarky palatasyna sözlän sözüni Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyny iki tarapyň parlamentary gatnaşyklaryň ösdürilmeginiň hem-de ykdysadyýet puwdagyny strategik hyzmatdaşlygy puwtalandyrmagyň ähmiýetini üns çekdi. Saparyň çäklerini Türkmenistanyň Halk Maslahaty bilen Russiýanyň Federasiýa Geňeşiniň arasyna hyzmatdaşlyk etmek boýunça parlamentary toplaryny döretmek barada alyşyga gol çekildi. Berdimuhammedow öz çykyşyna Türkmenistanyň rus diline bilim berýän 10 mekdebiň bardygyny hem-de ýurdun ähli orta we ýokary okuw mekdeplerini rus diliniň okudylýanyny aýtdy. Mundan ozal 2020-nji ýylyň sentýabr aýynda Azatlyk radiosynyň habarçylary we garaşsyz neşirler ýurdun orta mekdeplerini rus dilli klasslaryň ýapylmagy bilen bagly ýagdaýlar barada habar berdi. Bu habarlaryň ýa-da Russiýanyň Daşary işler ministrligi ýörüýte beýanat çap edip rus tarapynyň bu mesele boýunça Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginden düşündiriş soranlygyny ma'lum etdi. 2021-nji ýylyň noýabryna Azatlygyň habarçylary ýurdun käbir sebitlerine çağılar, baglaryna körpeleri daşary ýurt dillerini, şol sany rus diline multfilmleriň görkezilmeginiň gadagan edilýändigini habar berdi. Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýanyň Federasiýa Geňeşininden çykyşyny rus diliniň ýurdun ähli ýokary we orta mekdeplerini okudylýanyny aýratyny tap öňümüzdäki ýylyň dowamyna Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherine Rus Türkmen Universitetiniň düýbüniň tutuljakdygyny aýtdy. Şeýle-de Türkmen medeniýetyne görä eks-prezident öz çykyşyna gıdanyň oktýabrda geçirilen sammitine arkalaşyga agdaý ýurtlarda 2023-nji ýylyň rus diliniň ýyly diýilip oglan edilendigini ýatlatdy. Russiýanyň Nezawissimaya gazeta neşri 2 noýabrda Aşgabat, Moskwa ýakyna şäher sözbaşy bilen çap eden makalasyna rus türkmen gatnaşyklary barada türkmen tinçileriniň garaýşlaryna orun berdi. Türkmen siýasatçynas Kümüş Baýryewa neşre beren interwýusyna Türkmenistanyň hususan owa mekteplerini rus dili sapaklarynyň öz meşhurlugyny ýitirýändigini, galaberse Türkmenistanyň rus diline bilim berýän ýeke mekdebiň bardygyny, türkmen paýtagyna ýerleşen Pushkin adyna bu mekdebiň birnäçe mugalliminiň daşary ýurtlara şol sany Russiýa seýahat etmeginiň çäklendirilýändigini gurrun berdi. Şeýle-de siýasatçynas Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyna demir ýol gatnawynyň ýoly goýulmanyny we uçur petekleriniň gymmat bahasyny üns çekdi. Siýasatçynas ýa-da neşre beren interwýusyna Türkmenistanyň ýylat arasyna rusofobiýanyň ýagny rus gorkusynyň ýokdugyny aýtdy. Merkez Aziýa boýunça synçy Serdar Aytakow Nezawissimaya gazeta neşrine beren interwýusyny Russiýanyň Türkmenistanyň bähbitlerini seljerdi. Aytakow türkmen gadynyň Ýewropa bazarlaryna ýeberilmek mümkinçilikleriniň öňüniň alynmagyny hem-de Türkmenistanyň Eýrana we Awganystana geçeli hökmüne üstsaşyr mümkinçilikleriniň urukturulmagyny Russiýanyň bähbitleriniň hataryna agdady. Şeýle-de Merkez Aziýa boýunça synçy hem rus neşrine beren interwýusyny iki ýurdun arasyna bar bolan infrastrukturanyň tehnik ýagdaýyny üns çekip rus demir ýollarynyň talap edilen derejeleri ýetirilmeligini aýtdy we rus demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň Türkmenistan bilen giňerimli hyzmatdaşlygy girişendigini ýatlatdy. Serdar Aytakow Türkmenistana mart aýynda häkimetiň atadan ogla geçirilmeginiň Moskwa tarapyndan makullanyny aýtdy. Ýatlasak Türkmenistana mart aýynda döwlet başçysynyň wezipesi Gurbanuly Berdimuhammedowdan Serdar Berdimuhammedowa geçirildi. Serdar Berdimuhammedow prezident hökmüne özüniň ilkinji resmi daşary ýurt saparyny iýun aýyna Russiýa amala aşyrdy. Russiýanyň prezident Vladimir Putin gysga wagtyň içinde Serdar Berdimuhammedow dostluk ordeni bilen Gurbanuly Berdimuhammedow bolsa 4-nji derejeli watanyň öňüne bitiren hyzmatlary üçin ýen ordeni bilen sylaglady. Türkmenistanda dowam edýän paxta mewsüminiň çäklerinde marada büdjetçileriň öz ýerine hakyny tutup gowuçy ýygymyna uğraýan günnükçileri bilen potrotçylaryň arasynda töleg meselesinde dawa döredi. Bu sebäple hakyny tutulan işgärler paxta meýdanlaryny terk edip ýygylan paxta üçin kemeldilen pul haklary gaýtadan galdyrylmasa, onda kimdir birleriniň ýerine paxta gitmejekliklerini duýdurdylar. Ýurdun günorta sebitinde 2 noýabrda dören dawanyň jekmejiklerine geçmezden ozal türkmen häkimetleriniň paxta mewsümi döwründe şol sanda döwlet idaralarynyň işgärlerini hem mejburi paxta ýygymyna çekýändigini ýatladýarys. Büdjetçiler hem howanyň ähli şertlerinde uzakly gününi meýdanda geçirmegiň deregine öz orunlaryna günnükçi tutup paxta guraýarlar. Emma soňky günlerde vilayaty gelen ýagynyň netijesinde paxtanyň çygalmagy sebäpli günnükçiler bilen paxta ýetişdirýän potrotçylaryň arasynda töleg meselesinde ilki düşünsmezlik
Soňra da dawa döredi. Biz çarşenbe günü Sakarçaganyň olayyndaky paxta meýdanyna baramyzda potrotçy ýygylan paxtanyň her kilogram üçin ulalky berýän tölegini etmejekdigini aýtdy. Dip Margres'ten 10 kilometr ağırlığı söküp gelen ýaşaýjylaryň biri azatlygy gurrun berdi. Döwlet işgärleri bize öz deregine ýygyma gitmegimiz üçin 40 manat berýärler. Potrotçylar da ýygylan paxtanyň her kilogram üçin 30 teňe töleýärdiler. Daýhanlar her gün ağzından 25 kilogram paxta ýygmagymyzy sorasalar her bir günlükçi ortaça 50-60 kilogram paxta ýygýar. Netijede goşmaça 10-15 manat pul gazanýardyk. Dip anonimlik şertinde maglumat beren söhbetleşmez belledi. Emma potrotçylar çyk paxtanyň agrymynyň isle artýandygy sebäpli häzir uzalky töleglerini etseler, onda soňundan özleriniň uly ziýana galjakdyklaryny belleýärler. Ýokarky ýagdaýlar boýunça Mariniň häkimliginden resmi ýagdaýda hiç ýyly kommentariýa ýa düşündürüş almak başartmady. Daşoz velayetinde sadaka bermegi sorayan çağılaryň sany köpeldi. Olar bazarlaryň we hususy dükanlaryň töwereginde ýygnanýarlar diýip, Garaşsyz Türkmen News neşri öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp 2 noýabrda habar berdi. Çağılar söwda eden adamlar görseler, olar üýşüp şol adamyň ýanyna ylgaýarlar we tas şol adamlaryň sumkalaryny göz aýlaýar diýsek bolar. Çağılar şol adamlardan çörek üçin 1 ýa-da 1,5 manat bermegi soraýarlar. Belki olaryň başgalaryna çörek alar pulu bardyr. Şeýle-de bolsa olaryň gowy geyinmänligini, aýakgaplarynyň könüdigini görüp durmuş ýagdaýlarynyň yaramazlygy sebäpli pul soraýanlyklaryny aňsa bolýar. Dip neşir öz çeşmesiniň sözlerini titirleýär. Neşir käbir ýuka ýürekli adamlaryň çağalara pul berýändigini ýöne raýatlaryň arasynda bu çağalaryň enatalarynyň işsizdigini aýdyp, olary maddi taýdan goldamagy degerli hasaplamaýanlaryň bardygyny hem belleýär. Çağalara kömek etmek isleýän başga bir kategoriýa hem bar. Ýöne ýylatyň bu kategoriýasy özlerine her bir manady aýagly sowmaly bolýar. Dip neşir ýazýar. Adatly bu aýdylanlary özüniň sebitdäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa inkar etdirmek başartmady.